Salam hormatly watandaşlar biz häzir Istanbulda ine adwokat gullugynda şol geçen wakalar boýunça biz hemme proseduralary edip kanun esasynda öz haklarymyzy goraýas. Size-de her wagt diýýän her her wagt her döwletde öz haklaryňyzy goraň. Prezident bolsun, konsul bolsun, ýa başga bir adam bolsun haklaryňyzy bozýan bolsa hökman goramaly. Şonuň üçin men siziň hemmäňizi indiki protestlerde, indiki çykyşlarda çagyrýan, haklaryňyzy goramaga çykyň öňe, biri bir zat diýse ýene haklaryňyzy gorap prosedura edip şony jenaýata çekiň. Watandaşlar, birinji awgustda bolan waka sizi ruhdan düşürmesin. Esasy zat ynha görşüňiz ýaly, sag gezip ýörüs, öz hukuklarymyzy gözleýäs. Etmeli zadymyz kagyz bilen bulary gaýtarybermek, kagyz bilen, ruçka bilen, kanun ýoly bilen, adalat ýoly bilen, sebäp diýseň, eger biz şuny etmesek, olaryň özlerinden tapawudymyz galmaýar. Biz olara olaryň ulanýan bikanun ýollaryny ulanmarys. Olar her nähili basyşlar ýa-da prowokasiýalar etseler hem, biz kanundan çykman, adwokatlar bilen, ýeneler bilen hakymyzy, hukugymyzy gözläris. Köp sag boluň hemmäňize. Eziz watandaşlar adalat öz kararyny tapýar. Ine birinji basgançaklardan geçdik. Nesip bolsa şu taýda işlerimiz bitenden soň ýokary sudlara, kazyýetlere gidýäs we bir zady ýadyňyzdan çykarmaň hemişe hak bolan ýerimizde şu çopan bilen prezidentiň deňligini kanunyň öňünde deňligini açyp görkezmek üçin nesip bolsa uly işlere baş goşduk we bu işlerimizem nesip bolsa çözümi bilen ýola düşüp gider. Esasy zat agzybirlik, jan saglyk. Hemmämiz agzybir bolsak, hemme zat alynmajak gala-da ýok. Hiç zatdan gorkmaly däl. Öz hak-hukugyňy talap etmek ol seň borjuň. Şoň üçin Türkmen halkym hemmäňiz agzybir bolup öz halk hukugyňy hak hukugyňy talap etmäni tawsiýe etýän hemmäňize. Menem aýdylanlara goşulýan. Türkmen halkyna agzybir bolmasyny, hak hukugyny talap etmesini we şu zatlary öwrenmesini isleýän. Inşallah hemme zat gowy bolar. Köp sag boluň hemmäňiz üçin. Hormatly watandaşlar! Ine, şu ýerde biz agzybirligimizi görkezdik. Ine, Mary welaýat, Mary welaýat, Lebap welaýat, Lebap welaýat, men Ahaldan tapawudy ýok. Hemmämiz türkmenler, Türkmenistanda. Şu režime garşy göreşenimizde her kim birleşmeli, beýleki öz watandaşlary bilen. Şonuň üçin biziň öňümizde duruljak gala ýokdur. Şul aktiwistlerimizi gollaň, şul aktiwistler biziň jemgyýetimiziň, biziň guruljak jemgyýetimiziň brilliantlary. Gollag beriň, maddy gollag, söz gollag, kommentariý ýazyň, haýyş sizden, gollaň biziň aktiwistlerimizi. Paýlaşyň. Paýlaşyň şeýdende. Sag boluň. Hoş görüşýänçä.